Gepleýär Azatlyk radiosu efirde tölelenmen toltan açyly we gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesine agda bolup durýan orta telekeçiler indi ikinji gezek uly möçberde jerime tölemäge mejbur edilýär. 2010-njy ýylyň aýagyna Türkmenistanda pensiýa üpjünçiligi barada kabul edildi diýilen karardan özleriniň bihabar galandyklaryny aýdyp, aşawatly telekeçi öz adyny Sapargul diýip tanışdyran Zenan şeýle görüň berýär. Her 6 aýdan talgyt gullugyny taşyrmaly hasaplarymyzy wagtynda taşyryp, talgyt gullugynda talap edilen ähli tutumlary öz wagtynda tölek gelýärdi. Häli şimdi täze çykýan kararlardan, ýa bolmasa bar bolan kanunlara girilýän ütgetmelerden telekeçiler hemişe habarlaýan bolup durmaýarlar. Telekeçileriň hem öz aladasy özlerine ýetek. Häli şimdi ütgäp duran kanunlary okap oturup bolanok. Şol sebäpli esasy hasaplaşyp geçen talgyt gullugy edarasynda hem de döwlet banklarynda tölemeli diýilip görkezme berilen töleglerimizi hiç bir bahanada tölek gelýärdi. 2010-njy ýylyň aýagyna pensiýa üpjünçiligi barada kabul edildi diýilen kararyň metbuatda çap edileninden hem telekeçiler bihabar galdylar. Ol kanunyň metbuatda çap bolandygyny asla bilýän telekeçi hem ýok. Egerde ol karar metbuatda çap edilen bolsa, onu bir telekeçi eşitmese beýlek beresterdi. Emma telekeçileriň ählisi mundan habarsyz bolup, haçanda 2015-njy ýylyň başynda 2014-njy ýyl üçin talgyt gullugy bilen hasaplaşyp geçilen 2010-njy 2014-njy ýyllar üçin telekeçileriň pensiýa gaznaty üçin tölenmedik tölegleriniň tölenmegini talap edipdiler. 2 ýyl üçin alynan tölegleriň üstüne her telekeçiden wagtynda tölenmedik töleg üçin 100 manat jerime hem alypdylar. Şonuň bilen telekeçiler döwlet öňünde bergidar däl diýip, öz işlerini dowam edip gelýärdiler diýip, ol özleriniň täze jerimelere tezewar edilip, agyr ýagdaýa salanandyklary barada aýdyp sözüni dowam edýär. Şu ýylyň noýabr aýynda telekeçiler özlerine degişli Etrap sosial üpjünçilik bölümlerine çagyryp, olaryň 2010-njy 2014-njy ýyllar üçin täze jerime tölemelikleri barada aýdyldy. Etrap sosial üpjünçilik edaralarynyň pensiýa üpjünçilik bölümleriniň işgärleri prokuraturadan barla geçirip, telekeçileriň 2010-njy 2014-njy ýyllar üçin wagtynda pensiýa gaznasyna tölemedik pullar üçin täze jerimeler bellendiklerini telekeçiler aýtdylar we her bir telekeçiniň adyna tölenmeli diýip bellenen mukdardaky puly 3 ýylyň dowamında tölemeseler, ol jerimeniň üstüne täze pensiýalariň goşuljakdygy bilen gorkuzdylar. Özleriniň aýlagyna görä telekeçileriň her birine 1500 manatdan 3500 manat aralygynda jerime salanypdyr. Ol möçberdäki jerimeniň nereden nähili alynandygy barada telekeçilere hiç bir düşündiriş berilmändir. Taparolyň aýtmagyna görä 2010-njy 2014-njy ýyllarda telekeçileriň pensiýa gaznasyna tölenmedik pullaryň üstüne minýän pensiýalaryň hasabyna şeýle ul möçberli jerimelerin bolandygy barada düşündiriş berilipdir. Emma telekeçileriň udal 2015-njy ýylda tölen 100 manat jerimeler hem aralykda ýitirilipdir we bu meselede kimin günahkardygyny seljermäge derek barlar geçirdi diýilen prokuratura işgärleri mümkin bolan möçberde bu jerimeleri artdyrmak barada alad edipdirler. Şeýle bolan mujarlyklaryň döwlet emeldarlary tarapyndan bilgaslaýyn döredilip, telekeçilerden dürli ýollar bilen bir kanun pulanýandygyny ananýandyklaryny telekeçileriň ählisinden eşitmek bolýar. Beýle bir kanunçylyklardan telekeçileri goramak barada bolsa, Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesinden hiç bir goldaw bolmaýandygyny hem telekeçiler aýdýarlar. Telekeçiler diňe talýarlar, gazananyň bedenine ýeten ok, konvertasiýanyň uçypsyz ýagdaýa getirilmegi, dollaryň garabadarynyň ýokarlanmagy bilen telekeçileriň aglabasy öz işlerini towsatmaga mejbur bolan halatynda işlerini towsatan telekeçiler hem sosial üpjünçilik bölümlerine çagyryp 2014-njy 2015-njy ýyllardaky pensiýa gaznasyna wagtynda tölenmedi diýilen pullar üçin agyr jerimelere tezewar etdiler diýip Sapargul aýdýar.